Altynjy jelese Terjimeýi Sure-i Mulkdan. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly bäşinji aýat Sure-i Tebarekellezi ýa Sure-i Mulkdan. Rabbim Allah tebarek we taala şu aýada ýene öz gudratlarynyň birini aýtýar. Bu iki däne hikmet ştada aýdylypdyr. Allah Taala asmany ýaradypdyr. Asman gije garaňky bolýar. Garaňky bolandygyny owadanlygymyzdan çürim Hudaý tebarek we taala biz asmany diýýär, ýyldyzlar bilen, ýyldyzlar bilen owadanladyk diýýär. Wa-laqad zayyanna'as-sama'ad-dunya bimasabih. Gatdan Allah Taala aýtýar, biz Allah asmany owadanladyk, zinet berdik, asmany dünýäni, dünýäniň asmany. Hiç depe tabaga tabaga diýdi-de, biri şoňa näme diýilýär? Dünýäň asmany. Diýip, ondan-da goýaňda kän başga asmanlar bar. Külün ýedi tabaga. Wa-laqad zayyanna'as-sama'ad-dunya gat'an bize Allah asmany, asmany dünýäni zinetledik, awdalladyk. Näme bilen? Bimasabih, ýyldyzlar bilen. Pes onda ýyldyzlaň Allah tebarek we taala ýaratmaklygynda bir hikmeti näme? Asmany awdallamaklyk. Elbetde bu wagt hop biz köplenç şäherneşin. Asmanyň owadanlygyny çyn biljek bolsaň, o düze çykmaly bolýar. Gijäň bir sap gijeleri, asmanyň sap wagty, şonda depäňi gözläňde heý görem bir diýseň bir owadan ýaly. Bazar ýurtda bolanda bir-ä yşyk kän bolýar. Asman kän owadan hem görünmeýär. Görünse saňa nurany görünmeýär. Bir-de tüsse bolýar, zat bolýar, hem owadan görünýär. Ol Garagyryndaky depesine çyksaň, çöle çyksaň, Hawa derýa kenardada çyksaň, gije howa sap bolsa diýseň asman bir aňyr baş bir owadan Hudaý Taala owadanlap goýupdyr. Pes onda asmanlaň ýyldyz bilen owadan ýyldyzlaň bir sebäbi näme? Ýyldyzlar Allah Taala asmany owadanlamadan üçin goýduk diýýär. Ondan soňra näme? Wejealnaha rujuman liş-şeýatin. Ýyldyzlar diýýär Hudaý Taala biz şeýtanlar kowmudan üçin goýduk diýýär. Şeýtanlar kowmudan çynym diýýäni, Pygamber Hudaý aleýhissalam pygamberçilige ýetmezden öňçä şo jynlar gidip bar ahym asmanda bir oturýan ýerleri barmyş. Sure-i Jynda şo gürrüň gelýär. Wa enna kunna naqudu minha maqaida lis-sama. Biz diýýär göge çykardyk diýýär, oturýan ýerlerimiz bardy diýýär. Ýöne Pygamber Hudaý aleýhissalam pygamberçilige ýetenden soňram Şu şahap seňkleri mämur bolupdyr, mundan beýläk siziň ejazaňyz ýok balahym, göňe çykmaklyga. Awa göňe çykyp näme işi bar olaň? Ol jynlarda has bir surat bar. Om oly göňe çykyp Allah tebarek we taala şu feriştelere wahiý bolanda, dessurlar berlende, şolar şolaň arasyndan bir kep, iki kep ogurlap, da balahym gelip şu öz ynanýan adamlaryna şony habar bererlemişdik. On şondan beýläk şol näme bolupdyr? Ýyldyzlaň göge çykmaklygyndan öwne geçipdirler. Ondan soňram ýene-de başga bir aýatda Allah tebarek we taala ýyldyzlaň ýaradylmaklygyndan o näme diýýär? We bin nejmi hum ýehtedun. Ýyldyz bilen diýýär ýol tapýarlar diýýär. Biz küllen Kuranda gelen gürrüň ýyldyzlaň hakynda şu üç gürrüň. Zeýýennes sema asmany owadanlapdyr Hudaý Taala. Rujumen lişşeýatin, şeýtanlar kowmudan çynym, asmana çykjak bolanda. We bin nejmi hum ýehtedun, ýyldyzlar bilen ýol almaly, ýagny ýol tapmadan çynym. Şu üç däne gürrüň Kuranda gelegli. We mundan başga bir gürrüň ki, nagadar ahadyslarda, zatlarda nagl etýärler, ki ýyldyz falan ýerde bolsa falan bolýar, falan ýerde bolsa falan bolýar. Şu bärdäki bir sidatlar ahadys diýip nagl edipdirler. Ýagny ýalandan hadysleri bejeripdirler. Falan ýyldyz falan ýerde bolsa falan bolýar, o ýyldyz beýlede bolsa falan bolýar diýip, şol türkmenleriň arasynda ýedisi gün çykmaly, sekiz gün çykmaly, altysy gün falan etmeli. Şoňa meňzeş bir bibonýat ýalandan bejerilen kepler bilen bar. Hem türkmenleriň arasynda ýaýrapdyr. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý şol şol zatlaryň hakynda Ki, ýyldyzlarda bir häki barmy, bir adamzadyň çykmaly güni, çykmaly däl diýen gün bizde gürrüň ýok diýipdir küllen. Sahih hadys näme diýip, El-eýýamu eýýamullah, gün Hudaý Tagalaň, palança gün bardy her ýylda. Günler Allah Tagalaň güni. Wal ibadu ibadullah, bendeler-de Allah Tagalaň bendesi. Ýagny hemme gün mübarek. Kullu ýewmin mübarekun, hemme gün mübarek, palan gün sähetmi, palan gün sähet dälmi diýen gürrüň şerigatda ýok zat diýen. Onam şu taýdan şuny hewelen marahym habardar bolmaklyk gerek. Kesen ýyldyzlardan hamana kepmeden şolýa türkmenler bilmedigi bildiren bileni öldürer diýip, şular hemmesi bir bibonýat bir horafat bir kepş. O mundan soramda bir ýaman bir hadyslarda bir ýaman ýaman bir gaty gaty aýdylan gürrüňler bar. Sahih Buharyda biz okydyk dersde Pygamber Hudaý aleyhisselam bir ýere gitýär, gije şeýle galýarlar. Otam ýyl hom şo gije ýagyn ýagdy diýýär. Ertir Pygamber Hudaý aleyhisselam namazdan sonra galyben sahabalara diýdi diýýär, şeýle şeýle her kim şeý diýse ki Palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda ol adam ýyldyzlara imany bar, Allah Tagala aýtýar, men Allaha kafir şo diýip aýtýar diýdi. Emma her kim aýtsa, Allah Tagalaň fazly rahmaty bolup ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda ol adam diýip aýtýar, Hudaý Tagala maňa imany bar, ýyldyzlara imany ýok diýip aýtýar diýdi. Onda şu taýdan palan ýyldyz sebäp diýmeklik, ýene bir zat diýmeklik, şu zatlar bir gaty bir hewele hatar zat. Belki hemme gün Allah Tagalaň ýanynda mübarek gün. Bu biziň gün ýanymyzda hemme Hudaý sen güller mübarek güller. Şaýty bir gün biziň başymyza bela gelse Sure-i Şura 30-njy aýaty bardan okyňsyz Hudaý Tagala şo taýda näme diýýär? Ve ma asabakum min musibe fe bima kesebet eydikum. Ol bir kynçylyklar ikisiniň başyňyza düşýär. Nämeden Hudaý Tagala? Ýyldyzdanmy? Ýok. Çopanyň taýagyndan ýok, gelniň aýagyndan ýok. Şaňsymy ýok, ýyldyzdan ýok, günden, aýdan ýok. Allah Taala näme diýýär? Febima kesebet eýdikum öz elleňiziň etýän işinden. Ýagny Hudaý diýip bolup berşiňizden diýipdir. Ondan şu bet ittifakly ikimiz diýdigimiz düşýär. Şuň iki däne menşe bar. Başga üçlenji gürrüň ýok. Akyly bakyly adam, balyk adamlaryň akylyna. Ýa imtihan şi ýa bela şi. Imtihanlyk okup bir Hudaý seni imtihan etýär, sen saglyk berýär, ogul berýär, ogul alýar, gyz berýär, gyz alýar. Jan saglyk berýär, jan saglyk alaýar. Bu-da Hudaýyň imtihany. Belalyk näme bolýar? Belalyk biziň bolup berşimizden bolýar. Onuň şu taýdan gözüne sebem ýok. Evet, bir oňca oglanyň kellesi degipdi, ýykylypdy, bir aýtdy. Bunda bir hikmet bar diýerler. Ýene şu oglana bir peýda bar şu zatlarda. Hudaý Taala o zatlary özi gowurmaly. Onuň şu gözüne sebemi binamy şaňt bolsun falan bolsun, şu zatlar biziň zindigimizde küllen bir nakşy bolmaly, nakşy ýok. Belki şo ne gereş bilen eger biz Öz zindigi ruzmerrämizi elekden geçirsek, ittifak-atrike düşýär, belamy, imtihanmy, şoň bereketi näme boljak? Bu düzeljek inşallah taala. Düzeljek däsi ne? Hä şeýle boldy, näme diýip boldy diýip durun, ýeňsäň gaçyp bilýäň. Ýeňsäň gaçyp näme diýip boldy diýip durun. Oň şu taýdan inşallah şolar bara hem raýat etmeli we ýyldyz palan boldy, beýle boldy, şeýle boldy. Bu zatlardan çyndan toba etmek gerek. Ki ýogsam bir adamlar ekişli etikat bilen gezip ýärler, ol adamlar nauzbillah ulamalar kofr diýip goýupdyrlar. Ol adamlaryň mar dinden çykmaklygy we imansyz gitmekligi he bolan ýakyn ýani Hudaý saklasyn. We a'tadna lahum azabas sa'ir. Allah Taala olara kim üçin? Şolar iki barahym Hudaý Taala barahym. Şeýtan bolupdyrlar, Allahyň rahmatyndan daş bolupdyrlar. Allahdan aýdandan çykypdyrlar. Allah Taala olara hem bir azaby dertnak, bir azaby suzan Hudaý tebarek we taala men diýe ýakujy bir azap diýe men diýe Hudaý taýýarlap goýdy. Yzyndan Hudaý Taala cehennemiň gürrüňini getirjek. Sada inşallah ony indiki jelete Allah Taala nesip etse şenbeden beýläk başlar. Ertir inşallah üçüligimiz başlaýar. Üçin inşallah mesjitde bir etikaf oturarys. Ondan soňram Allah Taala towfyk berdiginden öwün inşallah dersi aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.